15-nji asyrda Amulun ýene täze durmuşy başlandypdyr. Tarihin şular bilen bagly wakalary halk rawayatlaryna şöklendirildi. Şäheriň uzak wagtlap gabaly hakyndaky rawayatlarda ine şeýle gurrun berilýär. Ceyhunun kenarına yaşayan ilatı boyun egdirmek düşmanlara juda kıyın düşüpdür. Gabagdakylaryň arasynda tutuş günnogora belli kuýdagärler Mehrikulal bilen Bahaweddin hem bar eken. Bahaweddin! Size habar yolladylar. Kim? Galanyny ýaşyrket hudalar geňeşe çagyrýarlar. Haçan? Giýje ýaryny açasaň çygalanyň öňüne meýdança bar berin size garaşýarlar. Olar şäheriň ýaşaýjylaryny gollapdyrlar. Ýöne fegoş tärini näwelet ustalar näme biljekdi. Halaýyk. Enniňle. Ýagdaýlar baryňda aýan. Düşmanlar hemle dartyp, zar vurup, galan diýwaryny böwtüp geçjekligine hiç hili şühwe galmady. Bahaweddin, Mehrikulal, maňa gulak asyň. Düşmany zorluk etmäge ýol bermeliler. Şoň üçin bizde ýekeci çykalga bar. Şu iýje daňa çenli şäherimiziň alymlary bilen tebipleri birleşip adamyň güýjüne ikide kuwat berýän täsin bir derman taýýar ederler. Siz kulatçylar bolup şäherde galan adamlaryň herdine bir okara ýatap bermeli boldyňyz. Bu ýumuşda Hilem gaýry durman halaýyk. Bolýar. Şu möhüm ertir täher çenli bitmelidir. Bolýar. Bora ýaşy. Halaýyk. Dinni gidiber. Äga bolun adamlar. Çağa su bolondy. Bölden talmak. Ýerdene sen ýeti çaýda ýoksa. Bol saltıra. Bir krak tut. Hani yer fabrak var. Wagt hiç saat kalmadı. Yani wagt meni alı şuraya marayın. Hayrat et. O tut apet. Bahaweddin. Pawni. Nakura. Ettiniz. Alanın tuğruğunu deliler yar o çok salak.
Düşmanlar amuly boyun egdirip bilmändirler. Amuly şol iki kulal halat edipdir diýip riwayatda beýan edýärler.